men Migra. Soňky videolaryň tesirlerinde Saýk garda maglumatlary Saýk Däliň biografiýasyny taýýarlamak isläpsiňiz. Şonuň üçin hem bu videoň temasy Saýk Däli kim we ol barda maglumatlar. Mençara der mençara Kovuk gitmeyin mençara Kıynayan bolşuna Uçanıp çık duruşuna Çıracı ortam kimlenşuna Mençara der mençara Kovuk gitmeyin mençara Kıynayan bolşuna Uçanıp çık duruşuna Çıracı ortam kimlenşuna. Assalamu alaikum. Tanımayan bamy Saýk Däli. O barda internetde maglumat ýok diýen ýaly. Aslynda kän maglumatyň bolmagynyň geregem ýok. Sebäbi Saýk aýdymlaryny öz barda kän zatlar aýtýar. Hatda men pikirimçe ol türkmen rapda öz durmuşyny iň ok şekilde beýan etýän rapper bolup durýar. Saýk Däli häzir rapperlaryň bir näçesini rap'a başlamany howaslandyran. Türkmen rapyň ösmegindäki iň ulu rollaryň birini oýnan. Türkmen rapda iň köp sylanylýan rapper bolan Saýk Däli'ni özümden güýç hata edýän rapda. Assalamu alaikum. Şemme taraplayın mı ya? Dine Inni köp taraplayın. köp taraplayın. Hatta Türkmen rapda diss döwrüniň diýilmegine sebäp bolan adamdyr. Saýk Däli barada aýdar zat gat köp. Hatta meniň ilkinji dinleýän türkmen rap aýdymym 8 ýaşymda kam dinleýän Saýk Däli'niň bagyşlayan aýdymydy. Bir dedi. Asman aklan sizi bağışlamak için sizem yerdekileri bağışlan. Bağışlayan. İlki bilen onuň dolu ady Oraberdi Saparov bolup, ol 1989-njy ýylyň 16-njy aprelinde daňdan saat 6-da Gyzylarbat, häzir kady bilen Serdar şäherine dünýä inýär. Ol Orada aýyna dogulgan üçin onuň adyny Oraberdi dakylýar. Oraberdi heni çaka, kakasy maskarasyny eliniň tersi bilen itdi we öýden gitdi. Orad bu bolan waka bagyşlayan aýdymny düzýär. Ýaň aýdyşym ýaly. Türkmen rapda öz durmuşyny iň ok şekilde beýan etýän rapper. Bağışlayan gözümdeki yaş mı ya Allah'tan aytbamy yanlışmayan Bağışla onu görme kurt görmeken mene bağışlayan Olar öýde 4 dogun we ýekesi eje bolup galýarlar. Orad çağırykdan kän kynçylyk başdan geçirýär. 1996-njy ýylda Aşgabat şäherindäki 45-nji orta mektepde okumaga başlaýar. Soňra 2001-nji ýylda Turgut Özal Türkmen Türk mektebine girýär. Beýleki baý adamlaryň çağalarynyň öňünde kemsinýär. Ýöne ol ruhdan düşmeýär. İlki bilen mektepde okuýuş has goglanýar. Köp tapaklardan olimpiada gatnaşýar. Hemme ýerde hemme taraplayyn aktiv bolýar. Ol türkmen diline naşary inglizçe, türkçe, rusça gepläp bilýär. Onu hemme muallimler hem sylaýar. Orad bilen bir mektepde bir sınıfda okan oglandan aýtmagyna görä ýuwaş, akylly, saz oglan eken. Ulumsuluk baylyk bolsa dost onna menge day. Orad okuwçy wagtlar hem rap okumany hoş etýärdi. Onuň Rahim adly dost oglany bady. Ol şo wagtlar Amerikadadydy. Şo wagtlar Oradyň öz hem ýanyna oglanlary Rahim bilen rap okap başlar diýip aýtýan eken. Soňra onuň çağırykdan dosty Rahim gelýär we olar MVP topuryny töretýär. Orad 2005-2006-njy ýyllarda rap okap başlaýar. MVP topory 2006-njy ýylda ingliz rus diline rap ýazyp başlaýar. Ol wagtlar Orad Lil Saýk lakamly olanýardy. Rahim hem Rahim maşlyk diýip tanalýardy. Köp adam Orad hiç ýyl klipde görünmek diýip bilýär. Ýöne ol dogry däl. 2006-njy ýylda Mehriň senki däl aýdymyň klibine Rahim maşlyk bilen bile Saýk hem o klibi düşýär. Bu aýdymyň sakin ilkinji bir ýeketäk düşen klip bolmak bilen galman eýsem Mehri Piyurly hem ilkinji aýdym bolup durýar.
Oraz rahymaçlyk bilen bile ýat, ýagny ýazmasy agyr düşendiğin ilkinji albomny 2007-nji ýylda öz güýçi bilen ýazga geçirýär. Bilşimiz ýaly türkmen rapda belli aralykda dis döwür bolup geçdi. Aslında bu dis döwür başlanyna Oraz Türkiýededir. Bu dis döwründe Sayk iň uldaşlaryň biridi. Şol wagtlar Aşgabat bilen Balkanyň arasynda uly söwüş dörýär. MVP topar hem bu söwüşe goşulyp türkmenlerle rap başlaýar. Esasanam Sayk bilen Sumer bir-birlerine garşy uly dis oýunyny görkezýärler. Men seni öldürürüm. Gelme seni. Sonra men gangster men bek. Pat pat. Gassan Ozgı'da arkayın balyan. Suvoda düşen. İmmedade medyantik kim olsun be. Bok bile. Bariniz bok bile. Men gangster bile. O çeke mok bile. Cigde or bile. Bir aydımda men gangster. Beyle kaydımda da men gangster de o çeke mok. Çıkı o bile yok olmaz. 2009-njy ýylda Sayk ýadan Radian Kurçow atly aýdym bilen türkmen rap tarihinde iň ýaly dis ýadan rapçy adyny alýar. Men dilim bir del iki. Vaktin dolu inni edim. Arkamdan hihi eder. Yüzüme pipi. Şudur güneş. Yürüyen şayollah. Yekim bölelim. Ecengde bölelim. Rulo. Matik şarpı gıydı onun götüne urucam. Klak klak. Eceng men üçün redin kurur. Bundan başga da Saykyň Sen çıra, men çıra atly aýdymy halk arasynda iň köp wagt haran dinlenen aýdym bolýar. Yarışmaga meyil etyen gata al. Bu maşina basılya yekece kal. Bu maşina dinlenye yekece sal. Daşarda kış bolunda da içine emişe ya. Sen çıra, men çıra. Gel çıkali barbara. Nomerim sanlara. Yüreğim bardıra. Maşinamın ile çaykanya kıyıdyalı filmüre. Sonra 2009-2010-njy ýyllarda Sayk, rahymaçlyk, Zoomer, ST, Iska ýaly bir näçe rapperlara söwüş aýdymlar üçin jenaýat işini goýýarlar. Ýani polisiýa işe goşulýar. Rapperlara agyr jerimeler berilýär. Olaryň arasynda iň agyr jeza alan Sayk diýip hasaplanylýar. Ona ömürlük ýurtdan çykmazlyk jezasy berilýär. Netijede Saykyň alan agyr jerimesinden soň rapperlar bir-birlerine dis ýazmak beýletýärler. Dis döwründen soň Sayk ähli söwüş adamlar bilen diýen ýaly ýaraşýar. Ulardan Zoomer bilen ýaraşmagy köp adamlar tarapyndan halanmady. Zoomer ýaly düşünük söz kelleden kefel. Kelleden mesele eltýameni kefele. Yamaney Abdi ýaly yamaney. Rap maňa da amanat ýetämesin amaney. Fikrimçe bu garaş ýalňyş. Netijede ähli rapperlaň soňy Tupac, Biggie ýaly bolmaly däldir. Iska ýaly yesir. Meňem kakam ýok. Halas edenini ýatdan çykaramok. 2012-nji ýylda men rap aşyk atly Ispitlaryň sazyna türkmen rapyň ustadlary Lon Mix çykarýar. Lon Mix'a Sayk hem gatnaşýar. Wagtyň geçmegi bolan onuň rap stili düýtgüýär. Muňa ýönekeje meselem edip küýseýän seni we aýaly matly aýdymyň sözlerini getirip bolar. Aşgamadım nähili yerine duri. Pero güýseýän seni, aýsana güýseýän beni. Men hiç kimi duyamam seni yani. Aşgamadım men seniki, senem meniki. Ömürler diýädim Aşgabat, gerek gel başga zat. Inni bolsa maşgalam, gerek gel Aşgabat. Orazyň diňe aýdyş stil däl. Aýtýan sözleri, aýdymlarynyň temasy hem ýetýär. Meselem, bol ýaly aýdymyna adamlaryň hakyky ýüzüni, agyr güne düşsen ýanynda hiç kimi tapmajagyny, ähli ýolup, ähli gapýan pula çykýanlygy ýaly agyr temalar goýýar. Bu ajyp dünýäň hakyky ady aç dünýä. Bulanmaz adyň alaj goýa. Burada gerek diýsen diýerler aýlanay öýlen. Barıp feresiňim ýokdur yerine eýem. Bolýaly güne onu däl diýerler. Günäli eýem köpülle ikinji yüzüne geýän. Ya özüň egilýän ya da dünýä egýär. Sözlem ya ýüregiňi ya da göwnüňi degýär.
Şeýle hem soňky tow aýdymyna bütün dünýäni gurşap alan koronavirus bardy hem aýdyp geçje. Dünya yarawsy, her ýerim apy tupan. Özgeden habar almak ýadymyzdan çykýar. Elimden kän zat gelen ok, gelýän zat salam, onuň bermek bolan gaty ýakynlaşmaý. 2013-nji ýylda Oraz Espiter bilen özüniň ikinji albomy bolan Gawun albomy ýazyp geçirýär. Bu albomda ýene bir näçe hitler bar. Ýöne bularyň artynda Psychedelic bilen Espiter'in aýdan aýdyşygy has üns çekdi. Bir-biriňize laýyk teňki ýaly oňam bişiniň hersi bir welayet. Okey, gaty görmesen, ştan gistana raýat, senden gaçyp gyýlar gurýa, öz daşyny ýabada. Oradan şu wagt içinde dol çıkaran 2 sany albom var. Olar 2007-nji ýylda çykan Ýat albomy we 2013-nji ýylda çykan Gawun albomy. Oradan aýtmagyna görä galan aýdymlardan 5 sany albom çykaryp bolardy. Eger de telefondan oglanlar alyp başga adamlara heýretmedik bolsalar. Tak, birader. Staydı. Gerek polnu staydı var. Niye sana kaydımın kova bilýärmi? Sözleri var. Nemet bolyam, zoom'un dowlat bolyam. Database diýär. Tere database'da diýär. Bulan var. Hemme aýdym şulum. Çıkan çıkmadyk, inni çıkmajak, çıkacak ya da çıkmajak bilýärmi? Hemme ýa, satjak, satmajak. Rap taşlamak Psychedelic'in kellesinden hiç wagt çykan ok. Onun ýerini alyp biljek oglan rap'a başlan wagty Psych rap taşlajagyna söz berýär. Kim bilýär? Belki de ol öz ogluny garaşýandyr. Taşlandı yerime koyup gidecek oğlum mi? Hudaý wadi. Psychedelic häzirki wagtda iň sylanylýan rapper diýip bellenilýär. Ýöne onu sylaýanlar ýaly halamaýanlar hem köp. Muny Oradyň öz şeýle aýtýar. Şu wagt için rapdan maňa gelen zat ziyan. Eger wagtynda men ulagymdan çeken adam bolsady, oňa minnetdar bolardym. Elbetde, meşhurluň hem öz bahasy bar. Men ýigrenýänlerim, arkamdan gurlaýanlarym köpelli. Ýolda gidip ýörken, bir ýeriniň sen tanamasy ýaly her zat ýok. Men çıra der, men çıra, koyup gitmeyin men çıra. Beýlenýän bolşuňa, uçanyp çyk durşuňa, çıraçy bolsam hiňlenşiňa. Sen çıra der, men çıra, koyup gitmeyin men çıra. Beýlenýän bolşuňa, uçanyp çyk durşuňa, çıraçy bolsam hiňlenşiňa. Şeýlik bilen ýene bir videoň soňuna geldik. Eger videony halan bolsaňyz like goýmagy, indiki videolardan habardar bolmak üçin kanalyma agza bolmagy we öz pikiriňizi tesbirlerde ýazmagy unutmaň. Men indiki videomda görüşýänçek hoş, sag bolun.